fabriklerin önümlerini köp sanly ýörüýte dukanlar hem satýarlar diýip Sowda merkezine ýakyn çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda ýylyň başyndan bäri daşary ýurt valutasynyň resmi naqd öwrülşigi doly ýatyrylan soň ýylyň dowamında tirekeçileriň daşary ýurtlardan satyn alýan harytlar üçin hasaplaşmagyna degişli valutany çalışmak üçin resmi mümkinçilik hem çäklendirilipdi. Emma soňky hepdeleriň dowamında diňe tirekeçiler we senagatçylar bileleşigine agda bolan we Sowda ministrligi bilen bagly 15 çemeti şirketiň daşary ýurt valutalaryna konvertasiýa çalışygyny amala aşyrmak hukugy dikeldildi. Häzirki dören ýagdaýda Ýympaş Sowda merkeziniň öz işgär sanyny 20% çäklendirmeli bolanlygy hem habar berildi. Häzirki wagtda Sowda merkezinde ýol başçy weziplerinde işleýänleriň ýarysy çemeti türkmenler, işgärleriň hem tas ählisiniň türkmenlerdi gaýdylýar. Şeýle-de käbir gararsyz çeşmeler soňky günlerde Ýympaş Sowda merkezine harid eltýänleri harid alyp barmagyny gadagan edilenligini habar berdiler. Türkmenistanyň Kronika satly internet neşri Sowda merkezinden internete simsiz çatylmak üçin Wi-Fi hyzmatlaryny öpçünedýän gurallaryň aýrylandygyny, internet kafesiniň ýapylandygyny we Sowda merkeziniň gapysynda maýda sowda edýän sowdagarlaryň kowlanlygyny hem habar berdi. Türkmenistanda 1998-nji ýyldan bäri işleýän Türkiýanyň Ýympaş kompaniýasy şol bir atly sowda merkezini 2000-nji ýylda açypdy. Ýympaşyň sowda merkezini öz hasabyna gurup şu günki güneçenli öz eýçiliginde dolandyrýanlygyny şirkete ýakyn çeşmeler habar berýärler. Aşgabat şäheriniň Edil merkezinde ýerleşýän Ýympaş sowda merkeziniň ýanynda Ýympaş täjirçilik merkezi hem bar we bu ýerde türk firmalarynyň edaralary ýerleşýärler. Käbir maglumatlarda Ýympaş sowda merkeziniň Aşgabatyň administrasiýasy bilen 2030-njy ýyla çenli uzak möhletliğin şertnamasynyň bardygy aýdylýar. Aşgabatdaky sençiler Ýympaşyň gysyça sedebar bolmagyny belli bir derejede ýurduň senagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň täsirini barha güýçlendirmegi bilen baglaşdyrýarlar. Soňky ýyllaryň dowamında Aşgabatyň iri bazarlarynyň we sowda merkezleriniň birnäçesi senagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň agzalarynyň eýçiligine geçdi. Olaryň arasyndaky 10 ýyl awadançylyk sowda merkezi öň häkimligiň elinde bolupdy. Mundan bir ýarym boý 3 ýyl ozal ýapylyp häkimligiň elinden alınıp gaýtadan gurulan Summar we Mir bazarlarynyň hem eýçiligine degişli dawanyň olaryň doly gurulup gutaranyna garamazdan häzirki güneçenli açylman galmagyna sebäp bolýanlygyny adynyň agzalmagyny islemedik çeşmeler Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Türk işewirleriniň eýçiligindäki Ýympaş sowda merkezine edilýän gysyrşlar Türkiýede iýulda başa barmadyk döwlet agdarylşygy finansygynyň ýa-ni Türk diýinçe Seyfethulla Gülen bilen baglanşykly edaralaryň başga birnäçe ýurtlarda bolşýaly Türkmenistanda hem ýapylmagynyň ýa-ni gabat geldi. Tomusdan başlap Aşgabatdaky Türkmen Türk Üniversiteti ýapyldy. Paýtagtyň Mahdumguly şaý ýolunyň ugrunda ýerleşýän Türkmenistandaky Ýeketäk Türkmen Türk orta mektebi döwletiň gözegçiligine geçdi. Şeýle-de Türkmenistanda işleýän türk işewirleriniň ençemeti Türkmenistany terk etdi. Ýympaş sowda merkezine ýakyn çeşmeler bu merkeziň Türkmenistandaky Türkmen Türk mekteplerine maliýe kömegini bermek bilen meşgullananlygyny, okuwçylary muht egin eşik we azyk bilen öpçün etmek ýaly işleri berjay edenligini hem habar berdiler. Golaýda Ýympaş sowda merkeziniň ýol başçylaryndan biriniň Türkiýe göçüp gidenligi habar berilýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary Ýympaşyň açylan wagtynda Aşgabatda uly täzelik bolanlygyny aýdýarlar. Döwrelaýyk ilkinji sowda merkeziniň harit bolçulugy, haritlaryň hiliniň ýokarydygy we onuň ýokary hilli hyzmatlary bilen tapawutlananlygyny gurrun berdiler. Soňky wagtda sowda merkeziniň binasynyň daşynda da dürli çäklendirmeleriň göze ilýänligi, hususan 200 çemesi awtology niýetlenen duralgalaryň polisiýa tarapyndan ýapylmagy ýa-da golaýdaky köçeleriň böwetlenip piýadalaryň geçmegine päsgil berilmegi ýaly ýagdaýlaryň ýüze çykýanlygyny hem yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Ýakynda ýürek näsadlygynyň ejir çeken daşowuzly aýna wagtdaýda saglyk bejergisi üçin niýetlenen dermanlaryny satyn almaga baranda adatdakysyndan tas 8 esse köp pul, ýagny 600 manat tölemeli boldy. Türkmenistanyň Demiradyk welaýatynyň Könürgen çetrawynyň ýylgynly Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy 54 ýaşyndaky Aýnawat Daýzanyň aýtmagyna görä, hassahana resmileri munyň sebäbini onuň Türkmenistanyň raýaty dälligi bilen düşündiripdirler.
Mundan 3 gün Odal Daşoğuz vilayatynyň merkezi hastahanasynda barlygdan geçdim. Doktorlar ýüregimin adaty bolmalysyndan aşa uludygy sebäpli maňa diýeri dermanlaryň ençeme görnüşini ýazyp berdiler. Bu dermanlary satyn almak üçin hastahananyň dermanhanasyna baranda meniň pasportymy soradylar. Mende Türkmenistanyň pasportynyň ýokdugyny aýdyp migrasiýa gullugy tarapyndan berilen resmi namany uzatdym. Siz türkmen raýaty bolmasaňyz onda 80 manadyň deregine 600 manat tölemeli bolarsyňyz diýdiler. Menim alarsyz 600 manat töläp dermanlary alyp gaýtdym. Dip aýna wat daýda gurrun berýär. Könürgünçde doglan aýna wat daýda Sowet Soýuzy dargamazdan odol özleriniň Özbegistanyňky garyndaşlarynyň birine durmuşa çykyp, kakasy öýünden goňşy ýurda göçýär. Ýöne ol we onuň ogly garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda Sowet döwrüniň pasporty bilen öz dogduk mekany könürgünçe dolanmaly bolýarlar. Ýöne şondan soň olara häzir çenli Türkmenistanyň raýatlygy berilmeýär. Olar Sowet döwründäki pasportyny hem Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna tapşyrmaly bolýarlar. Onuň deregine şahsiýeti anyklaýan ýürüýte resmi nama berilýär. Emma aýna wat daýdanyň sözüne görä, bu resmi namanyň şahsiýetini anyklamakdan başga hiç sada peýdasy degmeýär. Hatda onuň bilen işe hem ýerleşip bolmaýar. Şol sebäpli ol günnelik durmuşda bürokratik, şol sanda saglyk bejergisini almakda dürli kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandyklaryny aýdýar. Türkmenistanyň raýatlygy berilmeýänligi üçin saglyk kitapçasyny alyp bilmeýäris. Saglyk kitapçasy bolmany sebäpli dermanlary 7-8 etse gymmat bahadan satyn alýarys. Dermany satyn aldym ýöne innem şol däri dermanlaryň sanjymyny etdirmek üçin doktora berer ýaly pulumyz ýok. Resmi raýatlygymyzyň bolmanlygy sebäpli ne oglum ne de meniň özüm işe ýerleşip bilýärin. Mal gara bakyp günümizi görýäris. Dip aýna wat daýda gurrun berýär. Onuň aýtmagyna görä Türkmenistanyň raýatlygyny aljak bolup ol şu wagta çenli ençeme idara arda ýazypdyr. Ýagdaýymy düşünürdim, ýöne düşünmediler. Indi şu pasportdan umydymy dolu üzäýmesem başga alajym ýok diýip aýna wat daýda aýdýar. Gepin gerdişine görä aýtsak Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleriniň berýän maglumatyna görä bu düňe aýna wat daýdanyň başdan geçirýän kynçylyklary däl. Häzirki wagtda Daşoğuz vilayatynda ýaşaýan, emma dokument alyp bilmeýän daşardan gelen gelinleriň ýa-da etnik türkmenleriň müňlerçesi saglyk kitapçasy ýoklugy sebäpli dermanlary gymmat bahadan satyn almaly bolýar. Azatlyk radiosy bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginiň bejeriş bölümi bilen habarlaşdy. Türkmenistanyň raýatlygy bolmadyk ýaşaýjylara saglyk kitapçasynyň berilmeýändigi sebäpli olaryň dermanlary gymmat bahadan satyn almaly bolýandygy barada habarlar gelip goşýar. Bu näme derejede talaba laýyk diýen sorawmyda ministrligiň degişli resmisi olar ýaly biderek zat ýok. Olar ýaly biderek zat üçin bize jaň etmäň. Gaýdyp jaň etmäň şu telefona diýip jogap berdi. Yeri gelene ýatlasak 1994-95 ýyllarda goňşy Eýran bilen Türkmenistanyň arasyndaky lalaşaga laýyklykda Liwap vilayatyna göçürilip getirilen müňlerçe Eýranly etnik türkmeniň hem aglabasyna inni 20 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen raýatlygy berilmeýär. Türkmenistanyň media serişlerinde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň maksatnamasynyň ýerine ýetirji komitetiniň hemişelik agzasy, migrasiýa boýunça halkara guramasynyň agzasy bolmak arkaly ähli umumy halkara ýagdaýlaryna strategik derejede gatnaşýandygyny iş ýüzünde esaslandyrýar diýilýär. Şeýlede Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň maglumatyna görä 2014-nji ýyla çenli ýurtda daşardan gelen 18 000 adamy Türkmenistanyň raýatlygy berilipdir. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Liwap vilayatynyň Saýed etrawynyň ýaşaýjysy Dünýä Gödel Jumagulyeva ençeme ýyllap zähmet birjasynda ýazga durandygyny, emma henisem işe ýerleşip bilmeýändigini aýdýar. Ol özüniň başdan geçiren ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna ýürüýte interwýu berdi. Men 1995-nji ýylda Türkmen awat çägerindeäki 10-njy liseýini, hünärmet liseýini tamamladym. Rahmet oglum diýen hünäri aldım. Sondan bäram iş gözläp ýörüm. Siz iş gözläp haýsy edaralara ýüz tutduňyz?
2010-njy ýylda Saýat Etrawynyň zähmet birjasyna nowata durdum. 2014-njy ýylda owamyzda täze çağalar bagy işe başlady. Çağalar bagyna 2014-njy ýylda açyldy. Ýöne menden soň nowata durarlaram işe alındy. Menem öz nowatym boýunça iş soradym. Ýöne meni işe almadylar. Bir näçe gedep ýüz tutdum etraf häkimine, vilayet häkimine. Aljak diýip almadylar. Siz mundan soň näme etdiňiz? Sondan soň men Türkmenistan Baş Prokuraturasyna arza ýazdym. Gödekçilik gullugyna arza ýazdym. Ministrler kabinetine arza ýazdym. Ýöne jogap barýa, garaş alýas diýip. Ýöne garaşlamam, meni işe çagyran adam ýok. 2016-njy ýylda şu arzalarym esasında may aýyndan dekrede çykan gelne derek meni işe aldylar. Onam 4 ay işletdiler däň, o gelin işe çykdy. Däm maňa iş beren oklar. Şondan soň men pensiya ýaşyna ýetibem, işläp ýören 2 ýyldan bäri işläp ýören terbiýetçi aýal bar, şonuň ýerine aýtdym. Ýöne ýolbaşçylar pensiýeri çykarmaly diýip karar ýok diýdi. Pedagog, psicologiýa geçdim, çağalar barada okutdylar, işläp bilerin diýip neme aýtsamam, maňa diňlän oklar meni pensiýeram işletip ýörler. Resmiler bu barada size nähil jogap berdi? Biz sen terbiýetçi edip işletip bilmeýet diýip menem ýoldaşçylara aýtdym, haýsy bir ugrundan okap ýören adam öz ugrundan işläp ýör. Näme üçin pensiýerler hem işlemeli, hem aýlyk alýar. Bizler ýany işsiz bolsa işsiz gezip ýör. Meniň diplomum bolsa Ähmet Moğlumy diýip ýazyklar. Meniň diplomum kemsitýärler. Sen terbiýetçi bolup bilmeýän. Siz bu mesele boýunça ýokary edaralara, guramalara ýüz tutduňyzmy? Guramalara ýüz tutýas. Ýöne şu ardalarymyz ýyzyna barýa, şu ardeden adamlarymyz da barýa, olaram çödenok, garaş diýerler, şu garaş sözüni aýtýarlar, garaşlam hiç ýere gel goý diýen adam ýok. Prokuratura etraf häkimligine ýüz tutýan şonda da garaş diýip diňe aldap ýörler, ýöne iş berýän adam ýok. Ýokary guramalara ýüz tutsaň hiç ýere iş bermez diýip gorkuzýarlar, ýoldaşlar gorkuzýarlar. Sizin sebätiňizde iş mümkinçilikleri nähile? Hünäriň bolsa da, bolmasa da iş ýok. Häzirki döwürde çağalarym ýetişdi, işlemesem ýagdaýym gatty. Pes etrafda, toparda meniň meselemi seredilende arçyn munyň hojalygy oňat diýip aýtýa ýöne men gaýlalarymdan galan öýüm gat pes ýaşaýan. Biz okuduk, bilim aldyk, diplom aldyk, ýöne ýoldaşlara ýüzlenenimizde hiç ýele netije ýok. Gün görmämiz gaty kyn, çağalarymız ulolýa ýetişýär. Uloldyk saýyn ýyjekleri köp talap etýär. Şonu gün görmämiz gaty kyn. Men 1995-nji ýylda Türkmenabat şäherindäki 10-njy liseýini, hünärmet liseýini tamamladym. Ähmet Moğlumy diýen hünäri aldym. Şondan bäram iş gözläp ýörüm. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda raýatlary arakhorlyk we dilekçilik sebäpli saklamak we tutsak etmek üçin kanun esasyndaky jazalar güýçlendirildi. 21 oktýabrda güýje giren arakeşlikden eşebentlikden ejir çeken güýçlendiriji psihiki serişdelere garaşly adamlary bejermek bilen bagly görülen çäreler hakyndaky kanuna girilen düzedişler hususanda karar çykarýan sudiýalaryň ygtyýarlygyny artdyrýar. Türkmenistan lisençiler munyň iş ýüzünde raýatlaryň özlerini goramak tertibini çylşyrmlaşdyrýanlygyny belliýärler. Şeýle-de kanuna laýyklykda raýatlar 3 ýyldan 1 ýyla çenli mejburi bejeriş çäretine iwerilip bilinýär. Yerli lisençiler täze resmi düzgünleriň Türkmenistanda kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň raýatlar babatyndaky eden etdilikli hereketlerini kanunlaşdyryp olaryň ygtyýarlygyny güýçlendirmeginden howatyrlanma bildirýärler. Sebebi iş ýüzünde bejeriş çäreleriň köplenç jazalandyryjy häsiýete eýe bolýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri arakhorlyk, neşekeşlik sebäpli tutsak edilýän we mejburi bejerge iwerilýän raýatlaryň arasynda şeýle işlere baş goşmaýan raýatlaryň hem bardygyny habar berýärler. Käbir maglumatlary görä yerli kanun
goraýjy işgärler raýatlary gorkutmak, aralmak üçin agdalan kanunlary jaza guraly hökmünde ulanýarlar. Resmi düzgünlere laýyklykda ýurt raýatlarynyň hususan da arakorluga baş goşanlygy hakyndaky karary kanuny goraýjy daralar saglygy saklaýyş edaralary bilen bilelikde çykarmaly. Ýöne bu düzgüniň iş ýüzünde berjaý edilmeýänligi barada dürli maglumatlar gowşýar. Hususan da Türkmenistanly synçy Aman Murat Bogaýew şeýle diýär. Hukuk goraýjy edaralaryň belki polisiýanyň şahsy inspektorynyň aýdan sözi esasynda adamy arakkeşnip kesip onu eltepe yani düzüş edaralaryna bejerler iýer bilýärim. Ýerde zerler derejede adamyň hukuky onun şahsiýetiniň goragy bozulýar. Türkmenistanyň tejribesinde ulanýan we adamlardan aranmoşynyň şeýle wagtlar ulanýar. Dip Aman Murat Bogaýew aýtdy. Türkmenistanly Nargiz şeýle gurrun berýär. Başda ele salynanlary polisiýa organlary jemleýici nokatlarda ýa-da polisiýa bölüminde toplaýarlar. Soňra ardy wagtly saýlap seçiş ýerine eltýärler. Bu ýere il içinde press haty diýilýär. Ýagny bu ýerde adamlara zorluk görkezip, üstü açylman galyan jenaýatlary boyun aldyrýarlar. Bu ýere düşen käbir aýallaryň bejeriş üçin daşogyň zähmet bejeriş hassahanasyna iýerilýänligini Nargiz gurrun berýär. Emma daşogdaky zähmet bejeriş hassahanasynyň has aýylgan şeriň tejendäki zähmet bejeriş hassahana diýilýär. Bagtymyza bu ýere aýallary iýermeýärler, emma erkekler üçin şol ýere iýerilmek ölüme gitmek bilen deň hasaplanýar diýip Türkmenistanly Nargiz Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aşgabatyň Agdalan polisiýa bölümünden we ýurdun beýleki kanuny goraýjy edaralarynyň şeýlede zähmet bejeriş hassahanalaryndan resmi maglumat alyp bolmady. Soňky kanun üýtgetmeleriň Türkmenistanyň gararsızlygynyň 25 ýyllygynyň öň ýanynda güýje girmegi adat-çowly bayramçylyklaryň öň ýanynda ýüze çykýan harasalyş çäreleriniň nowatdaky tapgyryna gabat geldi. Gararsız çeşmeler we yerli synçylar oktyabr aýynda güýç edaralarynyň paýtagty islenilmeýän adamlardan arasalamak işleriniň çäginde Aşgabatda resmi hasaba alınmadyklary akşam saat 9-dan soň köçede bolan raýatlary saklanlygy, şeýle-de öňden hasaba alynan neşekeşleriň we arakorlaryň mejburi ýagdaýda vilayetlara uğradylanlygyny habar beripdi. Türkmenistanda arakorlaryň neşekeşleriň sany boýunça resmi maglumat el ýeterli däl. Türkmenistanyň administrativ kodeksi ýurdun iň köp düze düşleriň we goşmaçylaryň girdilýän kanunydyr. Soňky ýyllarda oňa ýylda adyndan bir gezek üýtgetme girdilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Şunlar Türkmenawatda mahorka ýaly temmäki önümleriniň sowdasynyň artýanlygy habar berilýär. Bu temmäkini adamlar kagyzy dolap çilimiň ýerine çekýärler. Türkmenawatyň bazarlarynda mahorkanyň kiçi bulgury 1 manatdan satylýar. Ondan daşary bu mahorkany çilim şekilinde düýrläp çekmäge taýýar görnüşinde hem satýarlar. Çilim görnüşli satylýan mahorkanyň 10 sanysy 2 ýa 3 manatdan satylýar. Çilimin gyçylygynyň döremegi we onuň gymmatlamagy bilen baglanykda bu temmäki önümine mahorka bolan talap hem güýçlenipdir. Bir hepdäniň içinde 150 kilogram mahorkany satýan wagtymam bolýar. Umuman orta çalnanda bir hepdede 80-90 kilogram satylýar diýip temmäki sowdasy bilen meşgullanýan 45 ýaşly Türkmenawatly Ikram aýdýar. Emma Ikram we mahorkany satýan beýleki sowdagarlar öz sowdasynyň depkininden hem alýan girdejisiniň möçberinden kanagatlanma bildirýärkä, çilme derek mahorkany çekýän çilimkeşler näýilelik bildirýärler. Olar mahorka diýilip satylýan önümiň hiline näýile bolup onun aslında mahorka dälligini aýdýarlar. Men näçe ýyl bäri mahorkany çekip gelýärin we men onuň tagamyny gowy bilýärin. Bu satylýan önümler bolsa mahorka däl. Onuň nämedigini hem aýdyp biljek däl diýip 70 ýaşlaryndaky Türkmenawatly ýaşuly Stepan Vladimirowich aýdýar. Yerli ýaşaýjylar ýurtda temmäkiniň önümçiligine garşy hökümet tarapyndan görülýän berk çäreleriň netijesinde arasy temmäkiniň ýitip barýanlygyny aýdýarlar. Türkmenawatda ekilýän temmäkiden diňe çekimli üçin däl eýsen nas hem oňurlýar. Häkimetler temmäki önümçiliginiň üstüne açan halatynda hasyly ýakýarlar we eýsine uly jerime salýarlar. Şeýlelikde temmäki sowdasyndaky araçylaryň bu önüme dürli goşundulary goşup satýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Häzirki wagtda temmäkiniň içine dürli bag-bagça önümleriniň bir arasy goşulýar diýip Türkmenawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Arasy temmäkini satýanlar indi azaldy diýip özüne umyt diýip tanadyn Libabyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Umydyň aýtmagyna görä bu hilli temmäki görnüşleri esasan güz aýlarynda pomidor we hyýaryň hasyly sowlandan soňra köpelýär.
Girdeci gowy önüm bolsa kän däl. Şonuň üçin adamlar temäkiniň içine ot çöp goşýarlar ýa-da bolmasa dürli ösümlikleriň bir arasyny goşup satýarlar. Diýip temäki sewdasy bilen meşgullanýan Merdan gurrun berdi. Mahorkanyň sewdasy ilkinji gedek mundan 2 ýyl çemesi wagt odal çilimiň gymmatlamagy bilen baglylykda güýçlenipdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar gündəligi programmamız Awganistanda kynçylyklaryň bardygyna garamazdan ençeme hususy telekanal we radio gepleşik berýär. Gazet, jurnal çap edilýär. Awganistanda ýaşaýan her milletiň öz media organy bar. Ýöne awgan türkmenleri henüz hususy telekanal ýa radio stansiýa açmagy başarmady. Türkmen dilinde diňe bir näçe gazet, jurnal çap edilýär. FM tolkunda gepleşik berýän käbir radiolarda türkmen dilinde programmalar bar. Awganistanyň Medeniýet we Maglumatlar Ministrligi tarapyndan ençeme dilde Watandaran adly gazet çap edilýär. Watandaran türkmen dilinde hem çap edilip türkmenlere ýetirilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Watandaran adly neşriyat adarasynyň başlygynyň ornmasary Abdurrahman Söhbet bilen gepleşige siziň ünsiňizi çekýäris. Türkmen dilinde gazet, jurnal çap edilýär. Hawa çap edilýär. Mana türkmenler şorasy bar, şonuň ferhengi bölümi bar. Ondan bir Güneş adında bir gazet çap bolýar we hemde Kaptanda bir jurnaly bar. Güneş adly. Ol hem çap bolýar. İl sesi diýilen gazet çap bolýar. İl sesi köplenjem halklaryň arasynda köprek ýetýär. Ol şahsy öýleri alad edip täne şonu halka ýetirip okutýar. Onuň masuly Omar Kul Allaýary köp gaty ýaşy işledem halka elini geldik hyzmatyna etdi. Hazırda metbuat ulgamda uly ösüşler bolýar. Awganistanda hem internet saytlaryny açmak mümkin. Türkmenler tarapyndan internet saytlary, internet sahypalary açyldymy? Häzirlikçe öyle bir sayt mümkin bizlerden ýok bolsa men internet bilen onça gatnaşygym ýok. Gatnaşygym ýoklugynyň delili bize şu şahaşa internet ihtiýarymyz ýokdy. Endi täzelikde bize internet geldi. Yeniden işin köplügi üçin biz şol interneti açyp şoňa wagty zaýalap otururlyk özümizden atykmaş wagtymyz ýok diýsek ýalan bolmasa gerek. Gerçi adam wagt tapmak mümkin. Ýöne öz işimiz aladamyz ýaňam aýdyp geçdim. Hepde de 4 sahypadan ibarat bolan bir gazeti çap etmek bir adamın güçlüğünden taşary bir zat. Başga ýerlerde görýäs, onda bir başlyk bolmaly, onda orunbasar bolmaly, onuň gapdanynda habar getiriji bolmaly ýa terjimeçi bolmaly, ony soň dürsöýji bir iditçi adamlar bolmaly, ýa onuň çap boluşyna garaşyk etýän bir adam bolmaly. 5-6 adamdan ibarat bolan bir edara bolýar. Ýöne bizde häzir şol käbir edari kynçylyklaryň barlygy üçin biziň şol teşkilimiz onça giňe bilen ýok. Adam sanymy azlygy üçin iş ağırlyk edýär bir adamnyň. Ýöne şonda şol gazeti belenen gününde çapa taýýarlıyor. Şonuň üçin hem onçalyk wagt tapy bilemiz ýok. Şu internet bilen gatnaşsak ýa saytlary barlap görsek, kim sayt açypdyr, nerden açylypdyr, bu zatlaryň onça häzir mümkinçilik elimizde ýok. Söhbetleşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlum radi. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýar. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.